Alo, Alo, salam Bägül. salam Cemal. Arma wariň? Bar, gowum ýagdaýlaňyz? Hawa ýaşy. Bägül, eger mümkin bolsa, şu gün siziň agdy bir ojaňyzda ýaşlyk teleýilim tarapyndan taýýarlanýan men size warianatly gepleşiňizi ýazgyp pursatyna geçirejekdim. Gelen nöwret gelipdir. Onda biz size barýas. Akaýyn gelin Cemal. Bolýa Bägül, sag bolun. Sag bolun. Mehriban adamlar. Maşgala jemgyýetiň esasy kymmatlygy bolup durýar. Adamyň durmuş ýoluny, geljekde öz ornuny tapmak meselesinde maşgalanyň täsiri uludur. Adamyň çäkli ömrüni berk maşgala gurup, agzy birlikde öz balalaryna gowanyp ýaşamagy durmuşyň manysy. Agzy bir maşgalalardan düzülen jemgyýet sagdyn jemgyýetdir. Bizem gepleşimizin her ýerdeki sanly, şeýle bagtyar maşgalaryň guýsanjyny dinlänmizde, olaryň döwrümizde bolan, gahrman arka dağymyza, arka dağly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny işitýär. Mehriban ileşler, şeýle hoşniýetli arzuwlar bilenem biz gepleşimizi döredijiligi gadamasan ýaş sunugat maşgalasyndan dowam edýäs. Salam ediýärler, mehriban watandaşlar. Ýaşlyk teleýilimi öz işini men size warianatly gepleşik arkaly dowam edýär. Mehriban ileşler, ediýär watandaşlar, ine biz bugun men size warianatly gepleşiňiziň bu gedek kysany sunugat maşgalasyndan, ýagny Bägül Maşadowa şeýle-de Meýlis Hydyrovlaryň agdy bir döwletli ojagyny taýýarlamagy makul bildik. Ey yaranlar, musulmanlar, däli köňül joşulmasyn, ýene bir ýaş ýigit, ýaman hatyn duş bolmasyn, ýene bir ýaş ýigit, ýaman hatyn duş bolmasyn. Bägül Meýlis şu gün bizi mihmançylyga kabul edeniňiz üçin ilki bilen köp sag bolsun aýdýas. Ine ýaşlyk teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýörüýte ýaýlyma hödürlenýän men size warianatly gepleşimiziň esasy maksady ýurdumyzda zähmet çekýän bir näçe sunugat işgärleriniň öýlerine baryp alyp barýan işleri dogrusyna, maşgala binýatlary dogrusyna maglumatlary bize serede oturan tomaşçylara ýetirýär. Ine bugün hem nesibämiz çekip siziň agdy bir ojaňyza mihmançylyga geldik. Size ilki bile şeýle sowal beresim gelýär. Maşgala mukaddesligi, maşgalaň agdy birligi barada wajib zat näme bolup durýar? Esasan şu bir-birine düşünüp agdy bir ýaş. Siziň pikiriňizçe Bägül? Maşgala bir binýat bolmak üçin bir-biriň bilen düşünüşmeli. Näme işediňde de bir pikiriň awat gelmeli. Maslahatlaşmaly. Gözlerim gördü kalbim nurana tekkeşin, gelenin gölüm oyurdun sen aşkım. Söymeni balta beslep yılları günleri bile, sen bile tatlı balani. Arzumun göğe götüren, maksadım söyle yetiren, bebeğe, bebeğe, bolali bu dünyada canım. Söylerim sağlığın ateşle, bölerim merdin ateşle, bebeğe, bebeğe, bolali bu dünyada canım. Aydymçy bolmagyňyza näme sebäp boldy? Aydymçy bolmagy bir belli bir sebäbem ýok. Men öz çağalymda öz kakam Alipam Döwletgeli Maşadow şu öýümizde hemişe bir aydymçylyk tes ýanlanyp durýar, taýýarlyk pursatlary geçýärdiler. Menim kiçilikden şu aydymçyly dinläp, şu pursatlary seýin edýärdim. Diýmek Bägül siziň
kaqaňyz sunuga diş gerek. Hawa. Şeýledem. Ine siziň durmuşa çykyp gelen maşgalaňyzda da ýagny ýan ýollaşmagy meýlis ýörite skripka taýd guralyň çalýada. Meýlis, siziň maşgalaňyzda sizden başga sunuga diş gerek barmy? Men daim dutasy meret aksakal. Türkmen Milli Konservatuarysynyň ýalyna ýörük otpasy internatynda dutasy bolmaly işte. Sizem skripka taýd guralyň çalýaňyz. Hawa. Başga da taýd guralyň çal bilýäňiz meýlis siz. Başga da pianino çalyp bilýän. Meýlis, ine bize seredip oturan tomaşçylarymyz eýýäm sizem bäwulem tanaýarlar. Size skripka taýd guralyň çalýan bäwulem aýdym aýtdy. Indi siziň maşgalaňyz bäwul aýdymçy. Siz bolsa sazanna. Sizem arasyna pikir edýäňiz, menem saat çalman aýdym aýdaýsam diýen pikiriňiz boldymy? Arasynda barlak gören ýene bolanyp. Sesiňiz gabat gelenokmy, näme sebäpden? Yo menlik därs aýdy. Bäwul sen diňläp gördüň, meýilsiň aýdym aýdan pursatyny. Hawa Cemal men käwa meýilse diýen, meýilsenem bol aýdym aýdaly bile ýene meýilsiň sesi has ýogaýynrak gelýär bäber. Ýogan. Hawa, şoň üçin sazyn çalýar. Sady özüne goýmaýsy. Ine bäwul maşgalaňyzda ýekeje gyýyt perdendiňiz bar. Ady näme? Aynur. Aynur. Aynurjan bir ýaşadymy bäwul? Hawa, Aynur täzelikde bir ýaşynda bolupdy. Bir ýaşynda bolupdy. Siziň pikiriňizçe Aynur ulalaryny haýsy kärden giderýär diýäňiz? Ejese aýdymçy qaqatam sazanma. Belli bir kärden her bir çağa bir öz isleýän urundan gitmeli. Esas Cemal ýöne. Gyýdym aýdym saat duýjulugy eýem billerýär. Hawa, biz elimizde de eýem la diýip öňümizden çykdy. Son wagt maşgalasydygy belli, biz gelemizden ýadyrgamady bolmasa biz birinji gedek gördi-de. Hawa. Şu belli bir aýdymlary bellep, hanset ýerşik gitýär. Şonu dinläni goýarýardy. Sen şatlygy ömrümiň, sen gülsüň gülýär dünýäm. Sen şatlygy gönlümiň, sen gülsüň gussam dünýäm. Sen şatlygy Her bir zenan maşgala mylaýymlyk, mehirlilik, agraslyk mahsus bolup durýar. Siziň sesiňizem mylaýym, şarnowadly ses bolup, esasan amar çağajyklaryň hudysyna hasy ýakynly gelýärdi. Ine ýaýlymlarda ýörükde hudy aýdymyňyz ýanglanýar. Şol hudy aýdymyň şekilli Aynurjan baýar. Hawa, Aynur'un şu kiçijekkä, şurtuk şu Kiçijek bahar. Hawa. Bäwul, birinji aýdan aýdymyňyz ýadyňyza düşýän bu nirede ýerine ýetirdiňiz? İlkinji bilen aşa öýde ýerine ýetirýärdik. Bir howes bilen qaqam aýdymlaryny ýerine ýetirýärdim. Soňam Awada Milli Tiýatr Dowlagyna geçirilen Awada dostluk mekany
bätleşene vilayetde pırnatmıştım. Şonda bir gözel awazamy wagt edýän aýdym aýdypdym. Ýerine ýetirip beremir. Ulu höwes bilen. Hadarımın bedegisin, ıssy howan gadagysın, magşuklaryň mekanysın, ýürek küýsegim awazam diýip şinýalrak. Ine meylis bägül aýdym ýerine ýetirende siz haýsy aýdymlaryny skripka saz bolan çaldyňyz? Ya ben meni aydımına çaldım. Aydımlarının köpsünde şu skripka sazorlarını koyan. Sesiyadırlar stüdiyasına gidemizde şu kömekleşen bile aydımları yazıyor. Maşgala öwrenmeden soň ähli soň aýdymlaryň hemmesine meýilsiň öz saburaly goşulan aýdymlaryň hemmesine. Yaz akşamlar yatla beni, güz akşamlar yatla beni. Başta yatla, tomuzsa yatla, yatla beni giç akşamları. Yaz akşamlar yatla beni, güz akşamlar yatla beni. Başta yatla, tomuzsa yatla, yatla beni giç akşamları. Ýatla menni bir gowaýdymlar barda. Şol aýdymam köp dinleýijiler muşdokman bir göwnüne ýaran aýdymlar berdi. Jama gän toýdur bayramlarda ýa bir çärelere baramyzda şol aýdymy aýdyp beräýdi diýip muşdoklar gaýş edýärler. Ony Maýkuly Wadnak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna Daňatary we Wadnaky ýörit saçyş mekdebine okap beren nöwrlem aýdypdym we Türkmen Wad radio ýaýlymyna şekilli görnüşine ýerle ýetirdim. Akşamlar yatla beni, güz akşamlar yatla beni. Başta yatla, tomuzsa yatla, yatla beni giç akşamları. Yaz akşamlar yatla beni, güz akşamlar yatla beni. Başta yatla, tomuzsa yatla, yatla beni giç akşamları. Ine türkmenin milli nahary bolan palaw naharyny pişiripsiňiz. Meýilsiň halaýan tagam haýsy tagam däl? Meýlis türkmen tagamlaryny gowarýar. Börek pişirsem gowarýar, mantı pişirsem gowarýar. Günne bägül bugün plan dat pişir ýa-da bägül bugün başga nahar pişir diýip aýtýarmy ýa siz soraýarmy? Men soraýan. İşsi bilen köplenç gelip bilen ona özüm jaň edip soraýan şu gün irrak gelýärmi? Men börek pişirjek ýa-da mantı pişirjek. Soňra mançyk ýaý diýip irrak çagyrýan. Yigitlerde sensiň söýenim, janyň söýüp ezi görünim. Bäk sevime hormat goýanym, gel mehribanym, söýgüli ýarym. Baglar gülzarly, jenneti barly, ýassam owaly. Gargül ýarym, söýgüli ýarym. Baglar gülzarly, jenneti barly, ýassam owaly. Gargül ýarym, söýgüli ýarym. Gargül ýarym, gel söýgüli ýarym. Her bir bayramçylyk çärelerine de aýdymçy sadanlar özüniň täze eserleri çykyşlary bilen barýardy. Ine sadanlar hem esasanen biziň toý bayramlarymyzyň bede bolup bir näçe bir konsertlarda, köpçülik çärelerine ýygyderli çykyş edýäňizler. Kahraman arkada kahraman şerdanımızın sayesinde şular yardımcı öldürdüler. Bizden toydur bayramlarımızda oğudun saatleri çalıyaz. Nur Hamam Medif'in eserlerinden aynı aksan saatini çak veray. Ulu höwes bilen.
sağ olun meýlis çalyp beren sadyňyz üçin. Sunugat adamsy sahna çykmazdan ozal nämelere üns bermeli? Sahna çıkmadan ozal, eýni başyna seretmeli, sesine seretmeli, köpçülüğün öňüne çykýanda. Sadyň üstü bilen adamlar hem begenjini, şanslygyny halka ýetirip bolýar-da. Şolar barada gurrun beräýsiniz. Sazda adamın saz degendir bolmaly, gynandyr bolmaly. Aydym bolmasa saz onu, saz onu da aydym bolany. Birinji ýerde sazdyr ýa-da näme iş etjek bolsa, hukman şol saz bilen baglaşdyrýar köpçüli. Bägül, aydymyň gowy çykmak üçin esasy zat nämedir ol? Ya sady gowy ýerine düşmelimi ýa-da sözi? Sazam sözüm yerine düşmeli, ýöne ilki bilen şu aydymy halka gowy kabul etdirmek üçin ýürekden yerine ýetirmeli. Men gideyin inni meni saklama, saklama hiledir allarım bilen. Bir gidem son geler ödüp çaklama, giden orum yüren yollarım bilen. Bir gidem son geler ödüp çaklama, giden orum yüren yollarım bilen. Bir aydymyň gowy çykmak üçin näçe wagt talap etýär? Her aydym bir hil bolýar-da dema. Gawa aydym bir günde töreýär, gawa bir ýylda töreýär. Onam şu dinleýijileň bir kabul etişine bagly. Men bir aydymyň sazynyň hem gowy işlenişine bagly. Gideyin men sensiz dünýäge, aşkyň alwaýyndan yalan ehtenden. Gideyin men gideyin, gideyin sensiz dünýäge, aşkyň alwaýyndan yalan ehtenden. Özüňi çekmegen goşgy ýadamda. Hey sen üçin kalbym gelermi joşa? Ajaýyp sözler seniň şanyňa gark etdiň diýip ýazaýynmy göz ýaşa? Hilegar gülkülüň ýasama söýgüň menne mehir döndür öýtmegin. Göz derýadyr tütänlikden düşäýse özüň küýsäp sereden öýtmegin. Seniň üçin ýat men inni hemişe mensiz geçer inni seniň günahyň. Hey umydım depelemek bolurmy? Gorkun okmy? Sen güýjünden ihlasyn. Men gideyin somat bolup gözüňde, hoş halini yine görsem görmesem. Mahal mahal düşleriňde görünsem, giden yollarıma elin sermesen. Mahal mahal düşleriňde görünsem, giden yollarıma elin sermesen. Ine durmuşda her bir insanyň gyzyklanýan bir zady bolýar-da bägül. Sizdiň aydym aýtmak bilen gyzyklanýaňyzmy? Aydym sadan daşary eli işler etmegen gowy edil şu wada daşynan işlemäge bir mümkinçiligim ýok, gyýrym kiçijek bolansa. Entek aýnurjak kiçijek. Gelin bolup geleniňiz bäri sizde ütgän häsiýet barmy? Gat pikirlendirýän soraw erkinje var. Başgala bolansoň bir hasam bir hemmeşe ýetişmeli bolýar, dogmlaşmaly bolýar. Bir ýoň gyýyt çagasy bolmak, ondan soňra bir ojagyň gelini bolmak. Ondan soňra hasam bir gyýjagyş perdendiň ejesi bolmak buleýam uly jogapkärçilik talap edýär. Döredijilikde nämeden ilham alýar? Esas bir şu adamdan bir el çarpışmalar, şolun söýgüsini adanmagyň ýa-da nähil bir ýada bolup iş bolanady, bir gyýdymyň
ülküjüni eslemem, şonu joşyan, öz maşgalamyzyň agdybirliginiň, watanymyzyň asudalygynyň, asmanymyzyň, zeminimiziň asudalygynyň, ýurdumyzyň asudalygynyň joşurýar, şulaň ähli. Bağında açılan gülüm olayın özüme dedim. Sen hakta hayal bilen geçer men gece önledim. Sen üçün yanlanar yürekten çıkan aydınlarım. Şeyda bilbilen aşkın bilen senin yaşayan dünyada sen menin kovam demem. Şeyda bilbilen aşkın bilen senin yaşayan dünyada sevin bilen senin. Sahna çıkanızda tolgunyan fırsatyňyz bolýan bäri. Elbette sahna çykanda hemme adamlarym tolgunýar. Soň bir görüň soň adamlara gözüň düşen soň azajyk tolgunýar. Geçýär. Ine meýlis siz skripka çalýaňa bägursam aýdmaýaňyz. Ine bize seyrede oturan tomasçylarym gyplanýanlar mümkin bolsa janly sesde ýerine ýetirip beräýsiňiz. Gül yakany, güllük boyuna da kançağın yatla beni. Gıylar bilen can alşam seyle, gıylar bilen can çıkan çağın yatla beni ya. Şimali üzüp çıksan dürecan taçın oynar çöde Vakar dürtün aydek gidecan Ahkar dürtün aydek gidecan Dökün çağın yatla beni Vakar dürtün aydek gidecan Kara dürtün aydek gidecan Dökün çağın yatla beni Bägül aýdymyň bir näçe görnüşleri bar. Opera aýdymlar, estrada aýdymlar, halk aýdymlary. Siz aýdymyň haýsy uruny özüňizde has ýakyn görýäňiz? Maya Kulevadna Türkmen Milli Konservatoriyamyzda saz molumçylygy dersinden sapagalym. O ýerde vokal urundan sapagallyk, ondan dutar urundan, pianino urundan, dirijorlyk urundan sapagallyk. Ondan daşaram özüme esasy estrada uruny aýtmany ýerine ýetirmäni gowurýan. Bakışında cadı var, aşkın seni odu var, yıllarımdan badı var, bir yakınlar sevgili. Özüňizden saz ural çalyp bilýäňizmi bägül? Hawa, Haýsy? fortepiano saz ural çalyp bilýän. Fortepiano. Hawa, erkin çalyp bilýän. Mektepde okaýan döwrüňiz ilkinji bäşlik alan sapaňyz ýadyňyza düşýär. Aydın sapağından Ol ýadyňa düşdimi? Hawa. Eger aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, haýsy kär saýlardyňyz? Aydınçı bolmadyk bolsam, telekeçilik bilen meşgullanardım. Inni gepleşimiziň şu ýerine bir ýürek arzularyňyzam ýyleşlemede ýetiräýsiňiz. Şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan, asuda durmuşda ýaşadýan, arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýan, goý olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowajaksyn. Bize şular ýaly mümkinçilikler döret beren gahrman arkadalyga, gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan, goý olaryň janlar sag başlardyk işler rowaj bolsun. Sag bolun, arzularyňyz hasy bolsun. Bilen siziň agdy bir ojaňyzda elmedama agdy birlim höküm sürlän arzu edýär. Mundan meýläm alyp barýan işiňizde ul üstünlikler ýar bolsun.
Aşkın bilen senin yaşayan dünyada Söýüň bilen senin şeyda bilbilin Aşkın bilen senin yaşayan dünyada Sen menin hovam demem şeyda bilbilin Aşkın bilen senin yaşayan dünyada Söýüň bilen senin Mehriban ýylaşlar, eziz watandaşlar, siz ýaşlyk teleýaýlymyna men size varianatly gepleşigine tomaşa etdiňiz. Bize şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň mundan beýlegem diňe rowaçlyklara ýar bolmagyny arzu edýäs. Mehriban ýylaşlar, egerde siziň gyzyklanýan sungat maşgalaňyz ýa-da gyzyklanýan soraglaryňyz bar bolsa, onu bizim gysga welimiz 05-10 belgisine SMS arkaly öz pikirlerinizi ugradyp bilersiňiz. Biz sizden gelýän pikirlerinizi, SMS-lerinizi sabyrsyzlyk bilen araşýas. Ýene-de ýaşlyk ýaýlymynda men size varianatly gepleşigimiziň innik sanlaryna görüşýänçä hoş sag bolun.